İlkinci elini ecem tarpatayın aradan çıktı da öýde bir kakam kıymet gallyk. Ecem ýoğulalyber öýümüz eýem öňkörkün ýitiripdi. Gap çanaklar ýol bolup dağaşyp ýatyrdy. Goşlamyzy çaňmasyp başly barat, bulanmy jordy. Maklasy bahar dadyň bir ýylgyga gaçan ýaly. Ýaltynyň unumy çaýna haredin menem ýaty berýärdik. Eşigimiz kirlänem bolsa geýip gidi berýärdik. Ýatjak. İçeriňden aýal masalaga girip çykmasa şeýle boljak eken. Aýdyp gelsem, öýümizin bir çünkünde bir gyýjal arkasyny tamy ýaplap ýygyrylyp bir gysym bolup çot durup oturan eken. Agys, sen kim? Jeren. Jeren? Hawa. Nahar uyup bereyinmi? Nahar? O näme nahary? Heli nazaragy kimi jallygynaş bişirindik. Kakam bilen mi? Näme nazaragy sen kakam demi? Elbette kakam. Ol maňa ýeki joglum bardyr. Adyny Ora diýenler diýdi. Sen adyň Ora demi? Hawa? Bugun kakam gelmez. Ha? Ol kalkozdan 2 tane düýe dilep ýatymlyk oduny ötdi. Ýekö ötdimi? Ýok. 2 bolup gitdiler öýdýän. Çörek dagy götürdünmi? Çöregim götürdi. Tüňçetnem alyp gitdi. Şeýmesi ýaxşydyr. İçmek var ahry. Hawa. Könürek içmege bolmalylar. Arkayn bol. İçmekle soğuk kär etmez. Kakam tiz garrady. Ýoksa biçak da ýok adamdy. Hawada. Gowa adamlar tiz garrykçy bolýarlar. Men kakymym tiz garrady. Gezip ýören bolsa, şu laýyk 50 ýaşym aldy. Gezip ýören bolsa diýdiňmi? Näme? Kakam ýokmy? Ejemim ýok. Onu kimim var? Hiç kimim ýok. Bir ağam bardy. Olum fronta gitdi. Bir öýdüm ýaşaýany. Hawa, bir özümim ýaşan wagtlym boldy. Ana bir kakam kimi ýaşasam bolyn, käwatlar içim gosup, başym alyp ündüzüne gidip beresim gelýär. Yekelik gurtun. Dünýäde yekelik ýaly erbesat ýokmy kadiýen? Menem yekelige çydama. Siziň ýanyňyza höwür edilek geldimde. Sen bizi näçe boljak? Te gowy çaňyz. Mene seni hiç wagtym kowmam. Arkayn etip arkayn turýardym. Şigit ýalamy öýüň aradasyny edem okdum. Jeren marka hemme zat yer berdi. Soğumuzam mardy. İçerimiz geyim eşigimizam arassady. Hawa oýul gatwyr ajam bolmadyk. Ýöne biziň ählimizi hasam kakam başga bir bela horlýardy. Oda uruş belasy. Kakam günne unaşy maňa sowal berýärdi. Radiýanyň ledin oğlum. Bir frontdan näme habar diýýärdi. Frontyň ýagdaýy erbetdi. Nemesler kimden öňe ýadylar. Olar Moskwa halkymda da kılıp gelipdiler. Leningrad gawawdy. Düşmanlar Russiýanyň iň beýik derýasy Volga ýakynlaşypdylar. Ýapýan bolsa Kharkiv elden gidipdi. Men kakam alada goýmajak bolýardym.
Düne frontlarda düýpli ýetgeşiklik bolmandyr diýýärdim. Kakam bolsa, ay on ýaly bolsa ýene ýaxşy. Şäherimizi almadyk bolsalar bolýar diýerdi. Şeýdien günüm ol oklap arkayn hor çekerdi. Indi men okuwa ýekegdem okdum. Jeren bile bilecek atmayadım. Olam bizim okuyan klasımızda 5. klasda okuyadı. Bizim dil edebiyat muğallımız fronta gitti. On deregini teyze muğallıma geldi. Onu Kurban Sultan Yağmirova diyediler. Bizim bir teyze muğallımamız bir çak görmewey yaş gelinni. Ol ilkinci sapağı giren için okusularla tanışmak maksadı bilen spise okumaya başladı. Ol bizim adımıza kolunu yerimizden turmağı haş etti. Nipes o diyenin jerin yerinden turdu. Muğallıma jerin esir etti. Yugosluk bilen yerinden turdu. Jerinin yanına vardı. Onu kucakladı. Yine yerine geçip oturttu. Okuçunun spisen okumaya durdu. Bir ýagdaýa diňe mennäl klasymyzyň ähli okuwçylarym gelip galylar. Üýe baramyzda Jirenden on kimdigini soradym. O sen nereden tanap ýör? O men gelinejim. Näme? O nähili gelinejek? Nähil borydy? Ol odul ağamyň aýaly. Fronta giden ağaň aýalymy? Hawa. Ola sen gowurýan eken. Gaty gowudan gelecek bar eken. Wah gowdulo. Men gelinejime ta geljek ýokdulo. Arman ağamyň özi gowdy. Ha? On gözünün ýaşyny kepdiren nädir? Yergedek işten gije alyp gelenni dagyrdyklar dururdy. Oşoň ýal bolunny menden dally ödlerdi. Men öz ýanyna ýatyryrdy. Sen ýanymda bolsaň, o maň gatty deprenip bilmez diýerdi. Ağam bolsa gijeň bir wagt entreklek gelirdi, gelinejemiň ýakasyny tutup tururdy. Oň agzyndan geleni söwüp başlardy. Onsoň o meňsine gyýryp başlardy. Yakamdan tutup ikide köýnegimi ýyrtdy. Gelinejem bizden gitjek bolup durkadym aňa. Jerenjan. Sen öz jigim. Gaýnatam bile gaýnynam bolsa, öz ýenem atam gazaýdy diýen idi. Sizden aýrylýanmy? Gyýnanyp nädir bilem. Ýöni nädi? Indi meni başga alaç galmady diýip ağlady. Ağlady. Men okşap gitdi. Kakamyň ejimiň öňüne baş eýip, dilim sapar tagdym edip gitdi. Gelinejemiň biz taşlap gidenini ağlap ölürnü. O şu wagtlarym sowatlydy. Özü kitaphanada işleýänligi üçin bolsa-da bilemok. Elinden kitap düşmezdi. Soň maňa okan kitaplaryny gürrüň edip bererdi. Ýaka göz ýaş bilen oýun etmegin orady. Ağamym onu taşlap balgynyna batasy ýok. Sagaman ýada çykdyk. Arpa bişip ora orlup başladym muli. Jereni kimiz kakama ora gormağa kömekleşdik. Şotomuz jereni kimiz kakamyň ýerinden galmadyk. Soň boğday ýerege başlandy. Boğday ýereginde de kakama kömek berdik. Soň kakamdagy dömek bilen gallan ýygnamağa gitdi. Birem jeren bilen gidip oňa kömek etdik. Biz gatyr aç bolmaýardyk. Her gün ortan dinjal maçkamızda umut ýağlyny nahar öşerip berýärdiler. Ollara bir bitin, bir ýal kiçilere bolsa ýart çörek berýärdiler. Kakamyň henüz bütün çöregini dolýan gece ýatyma düşenok. Ol hukman öz çöregini bölüp, jereni kimde de dağıtırardy. Hawa, urjun ikinji gysynam sagamany geçirdik. Ýene de ýaz düşdi. Ýene de ağaçlar gullap. Yer ýüzüni gulälek tutdy. Ýöne bolyn
Biýadym güläligi duşman bilen söwüşýän front çygytlary alganyna çalym etdi. Şo bahar Hasam uruşdan öllü habar kän geldi. Köpeýler ýaz tutdular. Ondan kimin bahara güle ısığı götürildi. Bardat qahar gadap bilen ar namus bilen demal ýady. Kakamyň bolsa inni halis biýili bükülipdi. Ondan ol soýluň oragyna yaramady. Oň ýagdaýy nazarda tutup, ony kalhozyň göýe krançylygyna sakçy edip goýdular. Jerin kimiz bolsa, orak başlandy bolup, orak urmak etdik. Tomuz geçip göýüzleşdi. Hawalar kimden sowap başlady. Hadan ýeli gömmek baglaryň ýapragyny soldurup, süllerde uğrady. Herkim ýylrak geýnenlerini kim görmedi. Jerin kimden inni bir ay bäri mektebe gatnap ýördik. Burun goly Jeren okudan soň men bilen gaýtmady. Ora, Näme? sen bugün öýe ködüň ötegit. Men Gurban Sultan ýagmyrbalary etjek. Olarda näme işiň bar? Men keneglenmen barar. Oli kimden zerur gurrunmuz var. Men o gün Jerense ýek gözüm gaýtsam gaýtdym boly. Asıl iýinçalygym bolmady. Gönlüme bolmasa olyny gelnejesiniň ýanyna ömürlük garaýjak ýaly. Şoň gejesi bilen nagy gelmedik bolsa, hut men ýüregim ýaryljakdy. Herne köp garaşdyrman geldi. O şeýle bir saatdy. Gele gelmeni meni goçaklady. Oň bu bolşuny gen garlym. Jeren. Näme habar? Haňam boldy? Men jigim bar ekeni. Ha? Ýeşdiýämiň jigim bar eken. Oýoň oňatsadyny. Oy. Oň eýjejikdigini. Gözlerim, özüm durunca kakımda. Adına da kakımın adını nakıptırlar. Men kakım canım ölmeyenler. Men kakım canım yine de kaydık gelipdir. Men onu asıl elimden düşüresim gelmedi. Onu oğşap, iskap doyup bilmen kayttım. Kakım canı diyeni. Kakım canı. Ağım olurdan geçip geçtim. Mena olurdan geçimen. Jeren sondan soň gelnejelerine kän gatnady. Her gidip gidip gelende ýüz açylyp şahat bolup gelýärdi. Ýöz ogul jigit hakynda näme de bolsa täze habar getirýärdi. Agasy ýadyna çönne bolsa ýene de agroýa batýardy. Frontdan gelse, gelip jigimi görse, bilkem ýene de aklyna aýlanar. Men her zady ederim ol gelnejem arar. Nesip bolsa ýene de birleşeriz. Sol agar günüň üstesine oba erbet bir habar ýerdi. Oba desertirler, gaçaklar arlasy ugrapdyr diýdiler. Hut dünýäl öňüň özünde de şordiň obadan öýlerine gaýdyp gelýän bir oglonja ora urup özünden gidiräpmişler. Elindäki ýarym putogoly uğunyny alyp ses çykmasyn diýip agzyna ýalyp tıkypdyrlar diýdiler. Garaz olong etdiýän betişler hakynda gurrun köpelli. Ýewadan arystan gelýän bir bennäň bolsa, elinden düýesini tänesine alyp öldürüp gurruqya taşlap ötäýdipmişler diýip gurrun etdiler. Şoňlar adamyň gurruny desertirler hakynda. Ondan Jereni kimdiň gurrun solar hakynda. Olary näme üçin tutanoklarka? Olar çöle gaçyp gidýärler. Gündüzüne şo ýerde bolup, oba diňe gijesine gelýärler. Ondan olary bir wagt ele salaýmak aňsat däller. Ýeri iş tutuljagy bellile. Beýdip ýörenden gün özler gelip günälerini boyuna alaýman. Onu edip bilmezler. O näme üçin? Sebebi olar korkak. Nämeden gorkýarlar? Olar düşmandan gorkýarlar. Olar fronta gitmekden gorkýarlar. Öller süýdýärler. Şeýdip ýörenden ölünlerimiň paýgudyr. Näsini aýdýaň? Olar haçana çen şeýdip gaçarlar ýörürler öýdýän. Eruýja ýylyň gözüne görünmeli bolarlara. Elimde yaragym bolsa, hut özüm şonuň gasyna çykardym. Köççülüğün öňüne suud ederdim. Ah Jerencan,
Hemme kişi özüň ýaly bolaysa bolaýmajak näme? Arkaýyn bol. Olan gitjek ýeri bolmaz. Olar taparlarym elseň aýdyşyň ýaly suw demederler. Bir günem ýerden ejem ölünni bize ulu hossarlyk eden, sığırymyzyň süýdüni sagyp beren bossan eje ulyly bilen aglap geldi. Vay, kömek edin, vay. Bossan eje näme boldy? Näme var? Näme boldy sen aýtsana. İsaydanlar oğlum, İsaydanlar. Barsana tiýdirak. Halkana meletse habar etsene. Näme boldy bossan eje? Aýda hary. Sığırımızı öldürüp laşyny alyp öterdirler ağrym, vay baktım ya. Bolýa bossan eje, bir her habar eder. Koy ýetini, koy koşa şäherine gitdim. Men elimde baryn edip kalkozyň kantorasyna ylgadym. Kantora yetip barýakam, kalkozyň başlygy Murad ağa öňümden çykdy. Ero, näme habar? Goňşymyzyň ha bossan ejilen sığırny öldürüp läşini alyp gitipdirler. Haramzadalar. Bar oğlum. Sen ýygyň aýdy ber. Häzir barar. Bolýa. Yine ılgap bostan ejilere bardym. Bostan eje henidem aglap durdy. Yerine yattın, haber verdin mi? He, başlygyň özüne de habar berdim. Häzir barassydy. Tanrı yalgın, oradan yaşımız yok bolsun. Yer oradan. Inni bizim günümüz ne hili geçer? Bize ağaçlıktan ölmen çıkarıp vermişi sığırda ağırım. Inni men ayağım halıma. Oldu ne etmekle bilirdim. Azıcık mert bol bossan eje. Hemmen adyň bir zady bar. Ha başlyk geljek diýdi. Eşdeli ol näme diýýär? Onyança başlygym gelip ýetişdi. Bostan eje Murad ağaň atlaryny şörneme hetdi. Sığırın nähili öldürilendigini görkezjek bolup küme topuldy. Bostanece. Taklan. Entek meclislere gelmen, küme girmen. Inni bir günü söyleriz başlık. Ağlama. Ağlama bostanece. Henide kalkozumuzda acilönün mararı yok. Sağman getmiyorsak innen bolası yok. Sen kovusu sığırınızı nähili ýagdaýda öldürenliklerini aýdyp bersene. Vah ne hil boruydiyan. Kümeğe girip arkayn etjeklerini edipdirler. Sığırın kellesini, dört ayağını, karın pohunu koyup kalan läşini alıp gidipdirler. Necisler, kulotular. Yil frontu vatanın ağır namsurunu kan nöküpüyor. Yaş çağı gelin kıydı qarrı ortara çenini oların idini frontu kollamak için yer peşep, derlerini döküp, giyicesini günlüğü edip işlep yiyorlar. Bu haramdadılar olsa yetim çağların ırsalını tağdan salıp yiyorlar. Yer ol zeyli necislerin faşistten neyme tapavdu var. Şoňundan 3 gün geçenden soň agşam aralar bostan eje ylgap öýümüze geldi. Ol bize ogurlaň tutulanlygyny, ýa-da kalkozyň kantorasyny eltilendigini habar berdi. Bostan eje bilen menem jerenem kalkoz problemynyň jaýyna tarap gitdik. Dogrudan kantoraň adamdan ýa hümer bolup durdy. Her kim tutulanlar görjek bolup epşeden ışıklap görýärdi. Menem ışıkladym. İki sani sakal saçı üsün 25-30 yaşlarındaki adam yerde eller sırtına daňyl götürdüler.
Olan hersin kaptanına bolsa eli we satardy saldatdyk durdy. Başlaň ýerinde oturan kapitan bolsa olardan sorak etdiýärdi. Gäte bolsa daşardan adam çağırıp tutulanlar bilen ýüzleşdirýärdiler. Ine bostany janam çağırdylar. Sonunu Jeren durup bilmedi. Olam epşeň öňüne baryp ışıklap gördü. Jeren şol ışıklap durşuny iki elini epşeň aynasyna goýup doňun ýary bolup durdy. Men Jeren gulagyny çağırsaktım. Jeren, inna ayarlay. Bostanece derrew çykar. Jeren. Sana näme bolýar? Jeren näme bolýar? Başyň aýlanýarmy? Gaýtaly. Hani bostanece garaşmalymy? Gaýtaly. Jeren ayaklanmadyk köşekdäki asyl ýörep bilen okdy. Oňa näme de bolsa bir belaň uçuranyny bilip durdy. Ol zordan öýe girenden öýüdüni keçäklatdy, ýüzüni ýere berip ağlamağa başlady. Jeren, sana näme boldy? Näme üçin aglaýaň? Niýe aglaýaň, ha? Jeren, han ağlamasana. Eşdiýäňmi? Jeren diýen. Azıcık maňa gulak assana. Men häzir sen ýagdaýyň konuşarak aýdyp geljek. Gidip doktor alyp geljek, Jeren. Eşdiýäňmi, ha? Eşdiýän. Doktor çağırjak. Eşdiýän. Yok gerek. Men doktorluk kefelim yok. Onda sana näme bolýar ahyryn? Hiçlat. Vuracan. Hiçlat. Geç otur. Çay iç. Sen şuň oňuňa diýmäniň üçin ýüregiňden tansy tutan bolaýmasyn? Yok. Yankı tutulan cizirçirler tanıdın mı? Näme diýdiň? Yankı tutulan cizirçirler tanıdın mı? Ha, olarmy? Ya, tanamadım. Tanary adam diýen. Olar adam jynsynyň aýrylypdyrlar ahyryn. Saqqal saçlary bir garış. Men onu nerden tanaýyn? Ay, onu şolar tanaryndan tanamanyň gowy kan diýen. Oraz. Şolun sahapdyryna goturun ýaşyrak. Men ağam. Jeren. Ondan sana ağa bolmaz Jerencan. Sen ağam frontda düşmanyň garşyna eli ýaragyl söwüşip ber. Azıcık aklına aýlan. Yok Racan. Yok. Men oynadym. Men Karaçanım. Şo men ağam. Men onu görüp da çaşıpdym. Sen bolmadyk bolsaň ýylyň orta arasyna gürpillep yere ýazlardım. Doğrudan bunu senin men aýdýarmy, Jeren? Ha? Çyn Murat. O nähil beýle bolýar? Ol fronta gitmänmidir näme? Men hem şeýle pikir edip ýürdüm de. Ağam düşman ile söwüşip ýöründir. Ine o da ýyldygyny döşüni orjin baryna akynıp ýeňiş bile gaýdyp geler öýdýädim. Yeni gelinecemle tapşarlar. Toy eder. Üýümde göçüp barar. Gülýal durmuşumyz yeni dikeler öýdýädim. Ine bahar umydım. Bahar arzuum puğuca çykdy. O nähil fronta ödenni her öz gödüm bile gördüm. Yerini men näme işleýin? Dadymy kime getireýin? Indi maňa öňe sen barmaň çomuldyp. Hala döňüň jigsi bar ýa diýip aýtmadylarmy? Yerini men mektebe nähil barar?
iýleň agys frontda düşmanyň karşysına döş görüp, tewiş edip ýörke. Men agam kaçkak bolup. Bostaneci ýaly naçarlar talap ýörke. Men nähil olaň ýüzüne görünüp bilen. Meňinni bijele gaýlarda durarlygym almady. Oraça. Men senin öňünde şeýle maskara bolaryn öýtmän. Men tide hayret çekdim. Emma gör bak nähil delil ýetirdim. Dur jerin aglama. Aglama. Men sana bir zat aýtaýyn. Men arada bir zat eşitdim. Kakasy oglunyň edenişine jogapkar dälmiş. Dogun edenişine jogapkar dälmiş. Onsoň sen agaň bilen hiç ýyl gatnaşyň ýok ahyryn. Näme? Sen o fronta gitmede gaç diýdiňmi? Ýa-da ol öýretjek işini senden sorap etdimi? Ermile edipmi? Ýeňini çeker? Diýit ýaşy. Sağ urgun oturmysyňyz? Gelen ýaşy. Gel bostaneci. Jerenjan? Sana näme boldy? Oy, ýüzüň ýaman salyp görünýäli. Gözüň dagam gyzaryp gidipdir. Aglap da gitdiňmi? Bostaneci. Eşder bolsaň jeren ýaňy taz ölüpdi. Ýaňy özüne gelip durşy. Bilýän. Jerenjan häli agasyny görüp şeýle bolandyr. Koy. Jerenjanyň ýerine bolsam, özüme hasam beter bordum. O bir at getiren boldy da ady gitmiş. Yer şo göwräň şol sypatyň bilen nähili şeýle bet işlere baş goşup bilýän diýsene. Yer şoňa Jerenjanyň agasy diýsen kim inanar? Wah, bir goýundan agam dogry, garada diýilen dogry eken. Yer o kim, Jerenjan kim? Jerenmen şoň Allah sen mirdäm kädiýän. Jerenjan sen bile şol öňkü Jerensiň. Agam şeýle kenew diýip birjik dagam kemsinjek bolaýmagyn. Ol sen kakaňa da meňzemändir saňa da. Ol namart, ejid adam. On ýaly dogunum bolmaz ýylgünem. Jerenjan, seni şo ýerde de öwdiler. Jeren okuwny da atlyşny okýa, kalhozda da elinden gelen kömegin berýär diýdiler. Saňa tüz kakasynyň ýyzdylar. Agaň barda da boyun aldy. Oň şol boyun almasy işinem ýeňlidirim kädiýän. Hawa, meni sen ýanyňa başlyk ýerdi Jerenjan. Jereni biçak gowurýanlygymy özüne aýtdy. Ay, onsoňam oň ýaly agadan geçäýerler gyýdym. Ýyl isnat getiren namart adamnyň mydamada geçilýändir. Men seni öz gyýnymdan aýry görýän nädirdim. Başyňy dik tutda arkaýyn gez. Sen boljak gyz dünýäde ýokdur Jerenjan. Wah, bolýarynly köşeklerim. Sağ oturuň, sağa many uklap duruň. Sağ bolun, gelip duruň bostaneci. Sağ bolun balalarym, gelerin. Ýyllyk mektebi tarih paty bilen tamamladyk. Elimde owadan şahadatnama berdiler. Men şahadatnamamda 3-4lik bardy, garan 5likdi. Jereniň mursy 2-4ligim ýokdy, zawrym 5likdi.
Hop bir şeyle. Yerinlik maslahat. Okumalı mı ya da işlemeli mi? Karnımız açtı. Giymeğe işimiz yoktu. Bir yağdayda oku yağdına düşer mi deysen? Bugünler giyece günler eğininden kum soğuru işlerinde karnını doyurup bolayam deysen. Yer işlemeli olanla yerde işlerdi. Şoğunun birine bir de kalkoz başlığı çağırdı. Girmek mümkün mü? Ha, gelin. Ha, oraya kurur mu? Selamun aleyküm. Gelin kurur musunuz? Gelin bakalım, gelin oturun. Yeri, okumudan tamamen kuturdunuz mu? Kuturduk Murad ağa. Yeri ne işlemek söylüyordunuz? Bize ne işleyeceğimizi bilen neler? Bir oğlumuza işle diye. Bir oğlumuzdan oku diye. Yani nerede okuyup nerede işleyeceğimizi bilemiz yok. Sen etmeli işini düşünüp gülle. Okumalı. Dine okumalı. Para kaçırıp doğru olan orta ben sizi zorlap okuyu verirdim. Yani bu at onu deyip bilecek değil. Bir yıl yarım yıl gayret edin diyecek. Öğümü görüp durdun. Ovamız çolarıp kaldı. Eli yara tutan frontu etti. Biz olsak frontu çörek bilen, süt bilen üpçün etip durmalı. Hazır vatanın bizim öğümüzde oyan öte bir şeyle. Hem medat front için. Bizde olsa işi ücreten ok. Şoň üçin men sizi kalkoda işe çağırýan. Ora, Hava. sen kalkın kalkodun düýü tutanyny öz işinnäki arwanasyny getirip kalkoda tapşyrypdy. Jeren, sen kalkyňa moňattanýan. Onuň watany öňündäki hyzmaty uludur. Nibet ağçı, diýsen yürekli, batyr adamdy. Ol serhetçilerin dostudy. Ol olary serhedi boljulary gola tanmak köp kömek beripdi. Şeýle kynçylykly günlerde siňem kalkoda kömek bermeňiz gerek. Düşünýär. Awa. Jeren tagamçylygy öwrenýänçe botanajaň ýanyna bolar. Sen mosora. Triýanyň ýanyna bar. Bolýa. Bor. Ol sana näme etmeliligini aýdar. Na uruş guturur bolin. Men sen ikiňizden haýsy okuwy görýän bolsaňyz, şol oku öz elim bilen yerleşdirip gaýdyr. Bolýa. Sağ bolun. Häzir bolsa. Men sen ýerinize hat beren bolin. Şolada barın. Bir näme awans un alın. Ağaç karnı işlep bolmaz. Men ha, şunu öpüp bereyim. Sağ olun. Bolýa. Sağ bolun. Biz işe gumra bolup, watyň nähili geçýändigini de bilemzokdyk. Sergey ağa maňa köp zat öwretdi. İlk başda men traktor bilen bogda ýören kombaýny ýalňyş taşadym. İşim ýeňilläli. Hergede gullukan boçgudan nevit ýa-da avtol aljak bolandy, der dazara galýadym. Üçe günüň içinde üsbaşym nevit bilen avtol etdim. Ondan üsbaşymdan mydama nevitisi kukär durardy. Soňra awyn tawyn aldım. Üstüme yekece damca da dökmedim. Jeren bolsa daňa garandan turup bostany bilen bilece işe gidip bilece işten haýdyp gelerdi. Jeren işinden hoşally. O maňa bostany hakynda, oň sagyr sagmaga, sagyra iýmit bermäge ustatlygy hakynda, ondan köp zat öwrenýänligi hakynda görünmerýärdi. Gyşyň orta gaýlary bolsa gerek. Jeren işten ilenini aglap geldi. Oň bu bolşundan bir çak gorkdum. Men işten kovmaly. Men suda vermeli.
Sen näme üçin kovma? Näme üçin suda bermeli? Birejecik gölen kanına gallyp. Sen näme kanına galýan? Näme sen on damagy çalaýdyňmy? Ora, sen ýadyň oýuny şe. Ne men on damagy çal faşist öýdýän. Kanına galym diýsen, şeýledir öýtdim. Sen bir zady düşün. Men ýyda diýen sygyrlanmaň biri guzlady. Höwrü köp bolar. Gölesini öldürüp berseň nenin höwrü köp bolsun. Vet bir açaysan bolmaýarmy? Belki malyň arasyna kesel aýranlar. Aýtdykla. Olum nähil keser bilen ölenini bilip bilmedi. Üşäp soğukdan ölen bolaýmasyn? Başta bir göleci ölen soň, bu saneci kimdim şeýle guman etdik. Sygyrjaýyň aýnalarynyň döwük ýeri bolsa petikledik. Hawa, Ondan peç yakıp gölecikler şoň ýanyna ýatyrdyk. Onu da bolmady. Ölli. Jemi 3 tane ölenli. Şoğundan bola ise 5 gün geçenlerde. Jeren saat bolup geldi. Sygyrmaň bir iki guzlady. olar entek ölen okmy ya? İki jigem biri dökjükleşip çykýarlar. Ay, meňe bolup ýöşüm maskaraçylykda. Bugün ýerden bark görsem, bugün örte guzlajak bolup ýören sygyrym ýok. Oğurlanan öýtdi. Galynym bir aly basga. Barp sakçyny kısa buğradı. Hawa, Olam karry görgüli. Şu derwede döne sygyr geçen ok diye. Bir görsem, howlyň hol in gaýra başynda. Ýalap meýdanna. Men gözläp ýören sygyrym iki gölejiklerini ýalap dur. Gölejiklerim keýpi kök. Eýem kaçan aýak üstünde durup, enelerini emjek bolşup gara başlaryna gaý. Sygyrlara açık arası howaň nähil gerekdigini indi bildiňmi? Biz bolsak dünýäni petiklep, peç ýakyp, goýladyp oturup geçip yaz düştü. Terge ýagan arkasından traktor sürmäne öwrendim. Traktora minip yer sürmäge başlaryňym men ömrümde iň şatlykly günüň biri boldy. Men köpden bäri traktor sürmäge arzuwladym. Traktoryň demir oturugyna minip erçäň gününe otursam men armanym ýokdy. Men sürýän traktorym köýnürem bolsa motor gowy işleýärdi. Bir kim yeri radiator çaltkyzyp tir-tirden suw goýup durmaly bolýardy. Men bir ýerine suw getirip bermeni garaşyp durman, oňa da özüm ylgyýadym. Şeýdi perkim başardygyndan fronda kömek berýärdi. Ekisi öý watyny oňa tilledip geçerseň, onuň duşmany urlan zarwady. Her däne galla duşmany atylan okdy, gülledi. Men ehli uýjum oýup işleýärdim. Wagt entegim oňa diýiljekdimle boli. Traktorymy suwam ýangyjam özüm daşıýardym. Ondan ballyny maňa kömekçi edip bellediler. Bally bolsa, bir gün görünýärdi, erte tadyl görünmedi. Ýalňyş taşymagyň bir zady boljagam boli. Suw taşymak kyn bolýardy. Radiatorum goýup, zor suwum gaýnap durdy. Teýagyr ýagdaý bir gadyr aýtdym. Şonuň ertesi dogry bally işe çykdy. O maňa kömek bermeň geregini gaýta gaharym getirdi. Yerov traktorçy ýigit. Ýem arz etmäge ýetişdiňmi? Bally, Hawa. men bara. Şu ýer közüme suw taşymak kyn bolýar. Radiatorum bolýar. Suw ýalňyş taşap durmak men ehli watym bolýar. Görýärdiňe ikisiniň kızganyny wat ahry. İkisi wagtyny geçirmediň näýil bolýanyny özüň bilýäňi. Bugünler o, her minut, her saat wagt gymmatly ahry. Düşünýäňmi şoňa? Görýän ol kalhodyň ählala da sen başyma düşüp dur o.
Näme brigadir ýa-da başlykda boladyn gelýärmi? Meniň o gözüm alarttım-da ağzym diňe durmaýyn diýip zat diýmedim. Kaýla etmäkem ýene suwum maýnady. Traktorymy sakladym-da ballyny çagırdym. Emma balla gözüm düşmedi. Bedram alyp özüm suw getirmäge algadym. Barsam, bally suw bolan sisternamyň kölegösüni arkan düşüp hor çekip ýatyrdy. Gaharma onu turuzjagan bolmadym. Şeýdip oň maňa ekişiň bütün nowamyny işläp pedil beren güni bolmady. Akşam bizde Bostanece jeren nagymyz guruluş oturkak balla hakynda da gep gozgoldy. Ballyň at tutulundan jereniň gahary gelip ýüzi aktam boldy. Şonu jitme pet bolsun beremedim boljak gel. Näme boldy? Onu jitmaňa aşyk bolupdyr. Kim? Ballymy? Ýogy. O sen ýamdy näme işlep ýör? Oy. Onu jitin biziň ýanymyzdan aýrylýan wagty barmy? Haçan gördüň sagymçy gelin gyzlaň arasyny? Jeren, sen gurrun näýli? O bally sana näýli aşyk bolupdyr? Hawa, dogry. Bir küçünlükde sygyrlymyň akşamky sagyny sagap boldum diýip öýe gaýtmakçy bolsam, nerden çykanlygyny bilemok. Bostanece diýip kapdalymdan çykaýdy. Vay kim kädip yüreğim yarıldı. Görsem şo ballı garsak da. Vay tas yüreğim yarıptın. Asıl sen mi? Sana näme gerek diýdim. Bostanece yuwaş diýdi. Näme üçin yuwaş bolmaly? Ýylyň öňünde eden etmişim ýok diýdim. Yuwaş bostanece yuwaş. Men sana arda berim diýdi. O näme arda diýdim. Me al endekşi jagaz. Soň silahın yetirini itti, elime bir duun çöw tutturdy. Vay, munyň näme diýdim. Oň bu bolup durşundan gorkup titir-titir nagyz. Kädeji ýyl ýyrtan ýalyk bilen köýnüklük alaça mata diýdi. Bu näme ýalygy, bu näme alaçasy diýdim. Men horlanýan bostanece maňa kömek et diýdi. Horlanyp näme bolupdyr diýdim. Men siziň ýanyňyzda köp gatnýandygym özüňem görüp duransyň. Men bu ýere ýöne ýere gatnamok. Özümde yktyar bolman üçin gatnýan. Men keselledim, meni yskurdy diýdi. Oň gurrüňine geň alyp ýakama çykurdym. Vay, tüf. O näme ysky? O näme kesel diýdim. Men jerensiz ýaşap biljek däl. Kömek et. O gyýdyň açary diňe sende bolmalydy. Ýer öljekmi, ýitjekmi, haky şey diýdi. Hay haram garyn. Sen bir barıp yatan haramzade ekeniň. Jeren bir ýaňy 16-syny olduran gyýdy ahyry. Neneň diliň bardy diýdim. Bostanece, galan zady bilen işiň bolmasyn. Ýöne onu maňa razy etseň bolýa diýdi. Şu elimde tutup duran düğün çöğünü maňlaýyna yaptım da yite yok bala deyip öýe tarap gaýdy berdim. Sana ýaglyk bilen alyçyda dönmorsa maňa altyndan gülýak uzatdy. Oy, adgyna azmany geçen. Wah yer sıpatyň şowalarda seni gyýy başyna yapsynmy diýdene. Garsak ýaly boyu bar. O bolşuny da garny eşegiň garny ýaly. İla iş bilen güderan bilen qara başyna gay, oň bolsa gyýy söýmek, öýlenmek ýadyna düşüpdir. Sıpatyň mar bolsun. İýliň oň ýalsy fronta gidip pellesin etegine salyp köwüşip ýör. O bolsa bu taýda qaqasynyň arkasyndan mesligine çydamaň ýör. Hay bolýa-da ýönem. Tüs gurt gitdi oýnalyň, şagal gitdi ýaýnalyň diýenler de. Be. Jeren, sen onuň valla näme diýdiň? Näme diýer öýdýän? Eşigim öz deňini aşar diýdim. Ha, o näme diýdi? Näme diýer öýdýän? Hany bir zat diýsin, edilmeýdini ýakaýyn.
Bosanıcı. Hı. Şu ballı ne yaşanır ikden? Ballı mı? Ha. Ay, ola köp yaşanır oradan. Köp yaşanır. Bunu ne o fronda gitmendir? Vah, onun arkasında kakası var diye ayttım ağdayım. On kakasının pulu kän pulu. On yanına oğlunun yaşını ulaltıp yada küçeltmek eşeğe falan talansa da yoktur. On kakası ömrüne iyili çürük yapmağa deyin çürük geçirdi. Ennem çörek kıtarıp norma düzüllü oli, çörekçi olup işe geçti. On ağırsına basan pulunun hetti hasabı yoktur, Oracan. Ol bar dadı pula satın alayya. Ya der gerek, ya zor deyip eşitmen bidim. O da. Bosanıcı'nın sözleri meni amıklı pikirlenmeye mecbur etti. Doğrudan biz juda sadı, anancan olyaz. Bar zati öz yüreğimiz osyaz. Dünyada balli al qara yürek güller qıttırıydı diyem. Sonundan men jireni olan qarayışım bütün ütgödü. Olan yetişip iyilin gözüne görünüp başlaptı. Onu balli al qara yürekli adamlardan qorap saklamalı. Jiren yağı açılıp oğran qızıl gülli. Onu kimin iyisqap, kimin yolası gelmez. Yerini sigem bolsa, men jirenden arkaynım. On öz ağır namusunu qorap bilecektiğine anan yadım. Thomas yetecek derecesine yetipti. Her kimin göğe köle ödedi. Günler uzap, geceler biçak kıyskalan son, inni işe de keramara gün madal doğundan son ittiyadık. O günler men gözüm jerennedi. Gönlüme olmasa bar ademen ışkı jerene düşön yalli. Kakamım göğekinin üstünde yatıp duran son jerene menden başka göze uçuruk edecek yoktu. Jeren işe gidip sehleylense iyincal iyidinden gittiyadım. Bunlar hova deysen ısı olan için Jeren her günden yali iyirlen soğuk suva düşünmeyi endig edinipti. Bir günüm iyirden eline palatensasını aldı da gayra kıyaba suva düşmeye gitti. Men on suva düşünmeye kaçan gidip kaçan geliyenlerini belirttim. Bir gün oli çaplan vatımda gelmedi. Ondan iyincal on iyidinden gittim. Doğutçuluktan geçen yerinde kalkoyun yağı giyici günlüğü akıp yatırdı. So yerde yapgul sevutluğun içivilen geçip gittiydi. So sevutluğun aslında hiç kimin bilmeyen çoğunluğu vardı. Jeren yine so yere varıp suva düşünüyordu. Men o yere yetiverende Jeren'in elle başka birinin duranını gördüm. Olayan eşiğini çıkarıp yüzün soğuracak bolup duran son uzaktan kimdigini tanap bilmedim. Ilgap bir anna varandan son tanap kaldım. Onu yança sevutçuluğun arasından Jeren'in suva uçup duran yerinden kıyıqıran sesini eşittim. Yok bol! Yok bol meydiranın! Yarma bir gel! Edilmeydin yakayım! Varaz! Varaz! Kıymet! Varaz! Ballihini gözüm soğuklumaka on elinden yapıştım. Bu vaqt onu ön kuvallı deysen anana reallerli. Tüyü ütbäpti. Yüzünü ağak tam edip sandır ihtiyadi. Ol elini silkivallıdı, edil yırtıcı hayvan yalgıygırdı. Ha? Yok bu şeytan! Haramzada! İnesin! Ol sen hiç sadım değil. Ol yönümüze gelip bir niyetim ahirin. Şonu çiğnağın men uryanmı? Uryan diyemin? İne sana niyetiyiz. İne sana haramzada. Ol elimden sıpanın hepsini
eşiklerini koltuğuna asıp kaçıp gitti. Edil 17 yaşadıgan boli uruş yattı. Bir beyik yeňişde jereni kimdiňem paýymyz bardy. Uruş ýyllary bilen dek oturmadyk. Gül ýaly çağalygymyzy uruşa sarp etdik. Bilen ullar deňine ýerden turup işe gitdik. Ola gorup dögük, sagyr sagyp traktor bilen ýer sürdik. Şeýdip bilen fronda kömek etdik. Şuun yeňiş diýilen güni her kim açlygy, horlugy unutdy. Yeňişiň ýeliginiň baryp girmedi we galmady. Frontdan gaýdyp gelenden öýüne toýdy. Bosany jaň oly polodam gaýdyp gelipdi. Gelmedikleň öýüne. Jeren bolsa. Wah men amagam şeýdip frontda ölen bolsa bolmaýarmy diýýärdi. Men şu ata jereniň ähli soraklaryna jogap tapsamam. Ine şu sorana goli jogap tapıp bilmeýärdim. Şeýdip, uruşdan soňky ilkinji gyşam geçip gitdi. Ýaz düşdi. Ýazyň ilkinji şemallary adamnyň yüreklerini erstirip gitdi. Jerenin kalhozy iň meşhur sagamçylaryň biri bolup ýetişipdi. Olany bir topar sagamçylary da ýol başlyk etýärdi. Jerenin menem inni 18 ýaşapdyk. Şonuň ýerine Bosanyja Osman Mutu habar getirdi. Jerenjan ağın qaydyp geleýin ýarly diýdi. Edil gurdagdasan gurt geler diýenleri boldy. Şowrundan 3 gün geçenden soň agşam aralar Jereniň agasynyň öýüri öýümize geleýdi. Ol içi datly ipeslice haltany Jereniň öňüne oklady. Ine Jerenjan. Şoň üçin 3 mogoly pul dakyny ýaly şaýtep bardyr. Allahyjym buxtuzyňda goýay. Son gerek var. Ine näme? Adatlyga çykdym şükür. Ölmesek işlerin seni hor etmen Jerenjanym. Artık sen şu tak meni görmäge geldiňmi? Ya da başga da matlabyň barmy? Jerenjanym, janjy, menne başga nähili matlap bolup biler. Tiňe seni görmäge geldim men. Nazar ağa sağ ol aýtmagy geldim. Ondan sonra seni alıp gaýtmagy geldim. Görüp dursuňa. Kapymyzy yel açyp el ýapýar. Şonu açmagy geldim. Kakymyň ejimiň ojagy ýetip gitmesini geldim. Haçandan bäri beýle rehimli, beýle akylly boldum. Haçandan bäri ýadyňa men düşdüm. Wey, sen her wagt ýadymdasyň janjym. Men sen ýadymdadym diýsene. Bir wagt Gülýal gelneçeme azar berip, oň göz ýaşyny keptirmedin. Ahyrin oň öýden çykyp gitmegine sebäp boldum. Şonda da men ýadymdamdym. Watanyň üstüne duşman çodonny, iýler fronta üseler, sen çöle tarap gaçyk bolup gitdiň. Şonda da men ýadymdamdym. Iýler hem çağ eklep, hem kalhozy kömek berip, özleriň iň gymmat zatlaryny fronta ýeberýäkeler. Sen gelip ýetim çağalaryň ırsgalçyklaryny wagşylarça talak gitýädiň. Şonda da men ýadymdamdym. Sen gaçkak, talaňçy bolup çykanyňy namys edip, ağlap öljek bolumdydy. Ýadymdamdym.
Sen atılmaňa pul, şaýsep berýän miýsen, ol seň zatlyň däl. Olar saňa men galyňymyň ucundan seyit körle berip goýberdi. Seni ýem meni oň bally diýen neji sogluny satmaň söwdasyny edip ýörsüň. Men sen ýerine bolunmarsam, öz bajymyň söwdasyny etmäge gelmedimde kolhozdan iş sorap barardım. Ceren. İşlep qara dermi saçıp iyiliň öňünde öz günämi ýuwmaga çalışardım. İyiliň ynamyna ýerjek bordum. Men sen ýerinde bolunmarsam, baylyk bajymyň galyňyndan gözlemän, halal dehmetden gözlerdim. Men ödüm taptırman. Onun tarap hatirjem bolay. Kimi söýsem şoňa bararyn. Mene ýem birini töýdüm. Şoňa da barjak. Ceren. Jereniň bu sözlerini eşitip artygyň tüýdüýt gödü. Gözleri aç möjüň kyal çıraň ýatyna bir agaryp bir göwürip göründi. Sen Ceren mara. Aýbymy ýüzüme basma. Onsam öz günämi özüm bilýän. Kim kovsa da sen meni kovmağa hakyň ýokdur. Beremen diňe seni geldim. Seni bagtly etmek üçin geldim. Sen men bagtly etmek üçin gelem ok. Sen men bagtymy ýatyrmak üçin geldim. Seyitlerin nähil adamlygyny sen bilmeseň men bilýän. Olar öňden gelýän guruply, awryly adamlar. Olary düşüp bilseň, armanyň näme? Men derime sen barpsyň. Bolýa da şo. Men bilen gürleşiň nähili? Men sen agyň ahyry. Sen men agam dälsiň. Agyňdyryn. Agam dälsiň. Ölseňim agyňdyryn. Sen akda il başga kişiden soramaz, menden sorar. İyiliň gurrun netme. O näme üçin? İyil günni satanyň bir iyil gün bolarmy? Sen çağı bolma Ceren. Agyň bir zat diýenne hädi aýyrlar. Agam iyil fronta gidenne, çöle gaçyp giden günelli. Onu sen häzir men bilen gitjek dälle. Şeýlemi? Sen bile hiç gaçanam gitmen. Ökünörsiň. Ökünsem ökünüpler geçeyim. Erbet bor Ceren. Kakam durup bilmedi. Artygyň dykan ýüzüne siretdi. Näme o artyk? Näme zol bir zada gaýtalap otyrsyň? O sana gitmejegini aýtdy ahyryn. Sen o artyk. Bir görür söýleki diýen bolupda Jereni haýwat atma. Senin böyle korkan adam yok. Böyle batır olayan bolsaň batyrlyň frontu görkezmelek. Ýere bollul oraz. Sana vara samsyjak gyýdýarlar. Ekit. Senem haltaňym gözüm görmesin. Bar nirden alan mortaň şoň eltip ber. Sen mara Cerenjik. Katy gitme. Menen tek diýirikem. Sana ödiýenmek diýil. Sen düşün, bular seni eşek ýaly işledip, innem yetişen soň seni birine satjak bolýarlar. Näme? Hawa, Utan! Utan! Olar seni ýerip ýurtda galan yetimdir etdiler. Ýok, men onu etdirmen. Men diýirikem sen yetim dälsiň. Senin agyň maryn haşy men mar. Men bu jaşlyň gözünde ot ýakdyryn. Esdiýärmisin? Senin gözüňizde ot ýakdyryn. Hanjeren, maňa köp aýtdyrma da, turdyňmy düş. Kim aýdyly? Ceren, tur diýler sana, hani? Artyk Jereni tarap topuldy. Kakamyň golundan ýapyşdy. Men oň ýakadyndan tutdum. Artyk gorkdy. Bağışla. Bilime kızmalık edip durun. Yermeni iş kaytan bilen den bolmaň.
Sol akşam Huwaq men muny size nähili gurrun bersemkä. Men muny size nähili düşündirýin. Elimem garam tutma çok bolýar. Dilim tutulup bütün dolkun bilen sandrapdy olur. Sol akşam biz gurrunlaşıp kıyana durduk. Sol akşam kakım kimiz yatsak bolup yan yerimde geçipdik. Ceren bolsa Epşeňün maşyny sarladyp keten koýunyň dikip oturýardy. Cerencan, kıydım. Giyici bir çini vardı. Senin minni uğuklu. Galen işin yertir eden yerler. Bolýar. Edil 5 minutdan bolýan. Onsoň menim yatjak. Vay! Ine bar bolan şody. Eýem jeren kellesini maşyna berip gana bulaşyp ýatyrdy. Jeren. Jogap nirede, zat nirede. Benim kakımım ılgap taşıktık. Artık epşeňüňni tüpeňden çykanja yerine kellesini tama berip oturýardy. Edil kaptaljagyna bolsa goşa tüpeň ýatyrdy. Ilgap goşatyna ýapyşdym. Goşany aldymmı almadymmy artygyň asyl azaryny da däldi. Ceren! Menem atım. Atın menem! Menem atın! Ertesi jeren çayladyk. Oňa owaň ehli adam senýal gatnaşdy. Olar bu bolup geçen aýylgan şu wakany näme deňejeklerini bilip bilen okudurlar. Jeren ýar sady işine janyp başgaýdyn güllün nädik tenniň bir näkeliň elinden parçalananyny namys edip güläjek bolýardylar. Wah! Bollu bize bollu. Cerencan ellen gitti. Öýümizin saýrak bilbil uçdy. Ceren'in canına kasedenlik üçün diňer artyk däl. Beşte elleri var bolanlyk üçün bally bilen on kaka seyit körem tutsak edildi.
Men Ceren'in yasını kän tuttum. Eğlerim onu yattırdım, yüreğimin başı ava gitti. Kakam 74 yaşında aradan çıktı. Ceren ölünce onu men qaradacıma ak düşüptü. Indi menem saçlanmın ağı, kakamın bir vakti saçlarının ağından azal. Oğullu gıyırlı, cevap ver vazifeli adam olup yetiştim. Oğudan uçup baydanma olsa ençeme yıllar geçti. En eziz, en kımmatlı adamlarım oğuda caylap kayttım. Olar bana en yakın, en gerekli. İçtima edip bildim. Ak sakal yaşlı evanımızda çay içip oturun eken. Vassam olsa egninde qarma doğunu başında silkme qara telpegi vardı. Ayağı mesilli. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Artık sen mi? Mendir Nuraz. Türmeden hacan çıktın. Sen kime tüyüt bildir urdu başıma oldu. Sen haysi türmenin gurunu diyen. Adam öldürürsün da haysi türmen gurun olur öydü. Men şu ateşen senem atanırır öydüp gördüm. Men hiç kim öldüremem. Neme? Yok. Hiysem Ceren atan sen nemi? Yok. Artık. Men sen nehil adamdın oňat bilýän. Watançylyk ursunda dezertirlik etdiň, owa tanadyň, pula gyzyp, hut öz togun atdyň sen. Ay. Men hiç kimi atıma qoraz. Öyle doğru aýdýaň. Men ömrümde köp cinayet ettim. Didirtirligem ettim, owoda taladım. En ervet yeri, ecide de hanim boldum. Şu zatlar üçün öldürseňim azdır meni. Ýöne Horaz, sakoň soňuna seredem diýlendir. Sen şol Cerenli wakaňyň mer laýyk, hany göreýin, 30 ýyl geçdi. Men öz ýedamy çekdim. Laýyk 7 ýyl türmede oturup çykdym. Eşider bolsaň, henidem öz jezamy çekip ber. Indi men ölüň şäbem. Öz jezamy çekip gezmeli bor. Her niçin bolsa, Oraz ölüsüm gelen ok. Menim ölmänkem adam sahanyna goşulmaly ahyry. Men türmeden çıkıp en kıyın işler saylap aldım. Menin ders açıp işlemedik işim kalmadı. Yolsuz yerlerden yol saldım. Susuz yerlere su getirdim. En
tüwekkelçilikli işlerden gaýtmadym. Ana, gowy işlerim üçin köp pul syýlyk aldym. Şeýdip men watan öwündäki borjumy haklamaga çalışdym. Ah ýöne ağırdan yüreklerim bolýan, nädip ýerine saljagym bilip bilemok. Urazan, olmaga hiç wagtym başartmadym diýen. İnenim, yaşım 60'a yetti. Öwremde öňkü gorp, öňkü güç kalmadygan bolsa, hayır üçün sünnem canımı ayamacağım haktır Urazan. Menne pul ken Uraz. Pul. Men pulum yere öwezgan ok. Onu menne şu ellerim bilen, halal zahmetim bilen kazandım. Ýöne onu soğuşmağa adamım almadı. Men bagtym, bak Uraz, sen çak etişinden has ir ýatdy. Men bagtym, Kurban Sultan'ın ayrılan günüm ýatdy. Sen baýtýanyň himmet dogry bolsa dogrudur artyk. Ýöne sen näme üçin Jeren atanyňdan ýüz dönýär? Näme üçin? Indi sen 60 ýaşapdyň. Jeren wakadan beri ortak 30 yıl geçipdir. Sonuna da sen doğruyu aytıp bilemem. Demek, sen yeniden peylinden aytmadın artık. Jereni men atamak. Yalan! Cinayetın üstünde seni tutanıyordum ahiri. Jereni atıp, hep şevunun manglayın tama öyle oturan sen ne miydin? Menim. Onu näme men atamak diýip yalan sözleýär. Men yalan sözläme Uraz. Men her ýagdaýda da hut suwdyň öňünde de yalan sözlemenim. Men sen öňünde de yalan sözlemen. Meniň dedertelik edenimem hak. 3 ýyldan soň hökümetiň günämi geçenligem hak. Men şol edek türmeden çykanymda meni öýlerine getirip du çörek beren seyit körler boldy. Olar maňa geyim eşik berdiler, öýlerine sakladylar, iýmek içmekden, arak, neşeden, näçe diýsem tap berdiler. Jeren o wagtlar siziň öýüňize ýaşy geldi. Olar maňa Jereni iýiliň öýünden ýygyna diýip maslahat berdiler. Men başta olara bir kulak gabartmasagan boldum. Ýöne olar maňa has gorkunç zat aýtdylar. Jeren jany çaly satyp dünýäň kalyny almakçy bolýarlar diýip aýtdylar. Senin tekdirikän, başyňa telpek gaýyp ýörkän, şeýle binamysly galyp bolarmy diýip aýtdylar. Pikirlerine moralsan. Bile, bir günüm Seyit Körlü'nün öýüne içiplerimiz içtik. Çekip bilenimizi çektik. Şonda maňa Seyit Kör şey diýdi. Gyýjyňa ertir sol görün çalyny çatýarlar. Şu gyýjydan galsaň ertir giç bolar. Barnamsyň ýaňa başym aýlanyp gözüme kan indi. Şu ýerden çykyp gaýtşyma, göni sizin epşikayağınızın öňüne geldim. Görsem, yine çırağınız yanıp dur. Epşikayağın öňüne tikin maşyny sürüp oturan Jereni gözüm düştü. Ana, şu wagtam bir zat bilen ýeňsemden urdular. Yüzüm gelip tama verildi. Kulağımın düýbünde bolsa tüfeň atyldy. Ine Uraz hanım, men bar bilýänim şu. Ay kalan zatlar barda. Özüň menden oňat bilýän.
Eger sen atmadyk bolsaň onu jeren kim atypdyr? Hey, boyun almasa da onu suutta boyunna koydular. Onu ballatıplar. Asıl ol, şu gece size tarıp elim koşul gaydamda külügem yalı olup iyidimden kalmadık bozar yatacak. O men jerine atman ken saklanın mi? Onu atıp bilmeyeceğimi anıp yengsemden urup meni sengseledip öz atırmasın yatacak. Vah Hasan, karar. Seren zanım Seyit Kör'ün oğlu Balli'nin elinden helak boldy. Şoň üçinem ol türmeden dolanıp gelmedi. Vah, meni öldürmeli. Meni. Bağırla meni günahkar. Bağırla. Menem türmeden dolanıp gelmedi Ali. Vallahi verilen cezanı bana de vermeleken. Korku ekelim. Korkuk. Anancan nadan ekeyim orasan. Kapın kalı orasan. Beni anlattılar. Olur beni ne öldürüyen ne güldürüyen ok bilen attılar. Menin yaram olorun hemmesininkiden ahır oldu. Vah, men... On göz yaşı iki yanağını damp, ak sakallarının arasına singip gitti. Yudun. Demi kursağına sağman hop hozurladı. Kıyın kıssağa düştü. Men kezat yitirdim. Kezat yitirdim Hasan. Cerenzani, Kurva Sultani. Vah, men oğul yitirdim. Oğul? O ne hemen oğlu? Öz oğlum. Uy. Yo tamam. So sen oğlunmun Monroe. Men onu biliyen. Kim? Sen mi? Hava? Sen onu nereden tanıpıyorsun? Asla. Sen men oğlumun bardığın nereden biliyen? Onu dinlemen, on soňam ejesi bile. Onu başka adamın bilmeye hakkı yoktur Uraz. Men onu göremok. Onu bana Ceren gurrum verdi. Ceren? Ceren zanım mı? Hava. Ceren zan onu niye de görüptür? Kurban Sultan Yağmirova birin dil edebiyat muğullumamız. Bir gedek muğullumamız Ceren'in öýlerini alıp gitti. Ceren'in şoğun kâl saatlanyp gelenigini görmän. O maňa men oğuljygym mareken jygymy gördüm. Adyna kakam adyny nakypdyrlar diýdi. Ceren Yağmirovalar soňam kän sapar gitti. Artyk Kin almadan yana gözlerini tegilep bana tarap kolay düştü. Ayo. Yine sana değerlik. Demek Cerincan ölmeyen ki öz jigitini görüp durdu. Kän sapar gördü. Onu vaktar kakımcan kizcik bolmaly. Bulaysa 2 ya da 3 yaşında olmalı. Yanı dili bitince çağı olmalı. Vah! Men onun kızlık çağını görüp bilmedim. Yadır oğlum nerede? Oğlum deydin mi? Yok.
ol men oğlum değil Oraz. Olun ni özgökşiň ogly. Oň öz kakysy var. Ol şol kakysyny başga kakysy bardyr meýdanok. Men ha türmeden çıkıp Kurban Sultan'dan yeketi tapır gurumdaş oldum. Şonu maňa mene sen tanamak, senin meni tanamak deydi. Goýol sen tetilli kakysyň bardygyny bilmesin. Sen onu veri yakma, goýol oňa tüs watanyny berden kakı mardyr ödüp pikir etsin deydi. Yine şeydip Kurban Sultan meni otladı. Yönü o mamla. Men o özümü tanıdıp olurmam gününü bulap bilecek değilim. Ondan oğluma sessiz taşını koyup vermekten başka lazım kalmadı. Kakım zaliminni tüylemi 35 yaşında dolduran adam olmalı. Men onu kän gördüm. Oň bilen yüz ve yüz durup telim zapar gürleşmem gördüm. Men onu tanıyan, o men tananok. Vah! Dünyada şeýle bagty ýatançylygam bolýar eken Orazan. Hawa, öňrak men Kurban Sultany duş geldim. Oňa täze pullun 10.000 manat pul ödürledim. Mensiz, men oğlum östürüp yetiştirenim üçün şulary allydım. Alpetimden ally. Yüzüm it dağlan ýaly dağlap goýberdi. Inni men puluma da yer tapamak Orazan. Ine beýle işi gaýdançylgam bolýan eken. Yer bolýar Orazan. Sakırdap gel oturdum. Wagtyň alyp oturmaýyn. Duroýun. Sen Cerencan üçün menden razy bol. Dünýäň oýuny känir Orazan. Känir. Kim bilýär? Ýene gabat gelinjekmi, gelinjek dämi? Onu Hudaý bildin. Sesimi çıkarmadım. Ne razy diýip bildim, ne de razy däl diýip bildim. Jeren ýatlap parçamydy işledim de yüzümü aşaklardım. Kimidem şeydip epesli damşa oturduk. Ahırında yine artık söz açtı. Neme Oraz? Men Cerenzanyň pahtasyny aldım. 7'sini 40'ynam sogdum. Aşyny emmerdim. Owa, sizem şey dipsiňiz diýip eşitdim. Taňyr ýalkasyn. Ömrüňiz ziýat bolsun. Guruş ýyllary Cerenzany hosar çykdyňyz. Artık koltuğundan bir pette pul çıkardı. Yine şuları al Orazan. Menem sizin razy bolayın. Sizem menden razy olun. Näme? Sen näme artık? Men üstümden uljak bolýam. Hoy. Sen maňa jeren üçin pul ödýärmi? Oraz. Jeren pul ölçülýän adam däldir artık. Jereni dünýä bilen ölçedim hazır. Jeren men günümdi, ayımdi. Jeren dünýämiziň ýaraşygydy. Öýümiziň belegidi. Kakamın öz gaýdyndan moňat görýärdi. Jeren hiç açanan pulazar bolmandy. Ol ýene ata mehrini, ağa mehrini lardy. Jeren, o sana diýir kämätäç bolmandy. Ölü känni nireden mätäç boldum. Artaň biri biçak erbet boldy.
yüzü gözü çıtırlı. Müzzörüp bargısam varıp kaldı. Sen men bir içak ölmedegdin Oraz. Men seni yanına ulu tama bilen gelipdim. Menin bu dünyada kimem bolsa biri bilen iş döküşmeli ahiri. Men seni razı etsem, gönlü olmasa Ceren canım razı olacak yal bolup göründü. Çakım tersine varıp sıktı. Gönlüme degen yerim olsa günahım öte olur Oraz. Yer ol ya. Ol ya, men durayın. Yöne. Hava. Yön ölmekem. Sen bana yekeci yaşlık edip bilecek mi? O ne hemen yaşadık. Sen de Ceren Can'ın sureti bağmış diye işittim. Gayrat etti. Şunu bana ver. Men yine de on yüzün ararını ötüp korktu. Bütün göğüresi bilen sanradı. Duran yerinden görüpüllep kaydarlı görünü. On bir adayına bir hiri rehimmem geldi. Men bu ad on bilen dengmol mollahliğini düşünüyordum. Doğrudan mende Ceren'in sureti vardı. Ceren onu pasport için alırdı. Yöne men onu yönütü Yerevan'a verip ulolduptum. On suratını uloldun adam biçak ussadı adam eken. On renkler saylap yerlerini koyup bilsine hayran aldım. Ol suratı Ceren hut değerliğin nakiyali yüzünü seyredip çararak yalgarap durdu. Men onu en görünüklü yerde iş kabinetimde halin yüzünü atıp koyuptum. Gel men şonu muğa bereyin. Men Ceren'in pasport için alırın suratından yine ululup durayır. Han sen arası karışardık. Bor. İş kabinetimden Ceren'in portretini alıp geldim. Ya. Yekecağız görülümen onu artı ulattum. Artık sanrap duran ellerimden sureti elimden aldı. Eyyem gün yaşan için sureti çırağın artısına tutup için sinnadı. El suretli çöküne düştü. Kellerin yaykap harçalını işledi. Menin suretin elinden aydı valayacak yali artık sureti koltuğunu bir kısıdı. Çalt yürep çıkıp gitti. Sondan son artık kaydıp bile gelmedi. Siz Arap Kurbanı'nın şol akşam diyen radyoyunu dinlediniz.